Baylyga barýan halal ýol. Arzuwy nädip ýola salmaly? Arzuwçylyň badalýan başlanyç nokady bu çyslanmak we nämedir bir zat etmegi güýçli islemekdir. Arzuwlar beparlykdan, ýaltalykdan ýa-da şöhratparazlygyň bolmazlygyndan döremeýär. Durmuşda üstünlüge yeten kişileriň ählisiniň badalan wagtyndan sähel, ir uğran we ılgaw ýodasyna çykýan çaglar agyr tutuluşyklaryň köpsinden geçen adamlardygyny ýatda saklaň. Üstünlüge ýetýän adamlaryň durmuşyndaky aýgytlaýjy nokat, adatça haýsydyr bir çökgünlügiň paýyna düşýär. Şonuň bilen baglykda hem bu adamlar öz şahsiýetiniň beýleki bir bölegi hakynda bilýärler. John Bunyan İngiliz edebiýatynyň iň gowy eserleriniň biri bolan Derwişiň ýoly eserini dini garaýşlar sebäpli türmä salynyp, zawun jezasy dawar edilenden soň ýazypdyr. Genri öz aňyna ýatan genini uluşawsuzlyga uçurap, Agaya ştatynyň Columbus şäherini türmäde kılandan soň aýyl-saýyl görmegi başarypdyr. Bu betwagtlyk onu özüniň beýleki ýaramy bilen tanışmaga mejbur edipdir. Özüniň hyýalynyň kömegi bilen ol betwagyt jenaýatçy hemde gara sevmez adam bolanlygyndan meşhur ýazyjy uğurly. Charles Dickens gara aýakkap ýagly gutulara ýazgyly kagylary ýelmemekden başlapdyr. Ilkinji söýgüsü bilen bagly paçyga onu ýüreginiň çuňuna çenne paralapdyr. Hemde dünýäniň iň beýik ýazyjylarynyň birine urupdyr. Bu paçyga ilki David Copperfield'i, soňra bolsa o Kanadalar üçin dünýäni has gowlaşdyran we baýlaşdyran köp sanly beýlek kitaplary döredipdir. Helen Keller dowlanyň aýry süre kerhem kör bolupdyr. Bu elhinç betwagtlyga garamazdan ol öz adyny beýikleriň taryhyna ýazdy. Onuň bütün ömri adam özüni yeňlen hökmüni ikrar edýänçe yeňlişe sedawar bolmaýanlygynyň suwtnamasy bolup hyzmat edýär. Robert Burns Charleswood owa ulan bolan. Ol gedaýlygyň içinde meýhor biri bolup ýetişmeli. Emma Burns dünýäniň gowlaşmagyna goşan toşdy. Sebäbi ol ajaýyp goşgular döretdi. Ol gyzgany soňurup taşlady-da onuň ýerine bäwül östirip ýetişdirdi. Beethoven, Kerr, Milton kör bolupdyr. Ýöne adamzat näçe ýaşasa, olaryň ady hem şonça ýatlanar. Sebäbi olar arzu etdiler, hemde öz arzuwlaryny gurnalan pikire öwürdiler. Isleg bilen onu amala aşyrmaga taýýarlygyň arasynda tapawut bar. Özünde muňa bolan ukybyň barlygyny ananýança, hiç kim hem islegini amala aşyrmaga taýýar däldir. Diňe bir ýöne umyd etmek ýa-da islemek dälle, ananmak gerek. Anam üçin öňden ters pikirli bolmalyk ören möhümdir. Çäkli aň anama, mertlige we anamlylyga ýardam etmeýe. Ýatda saklaň. Boşlulyga we güllöýşe ýetmege maksat edinip, ýokaryk ymtylmak üçin gerekli bolan ihlas, betwagtlyga we garyplyga ymtylmak üçin gerek bolan ihlasdan artyk däldir. Beýik şahyr aşakdaky titrlerde ähli zat wagtda hakykat bolan şu sözleri aýdypdyr. Sewda etdim garaşaýy, şol baha bolly meň paýym. Eger million islen bolsam, alla otur hayran galyp. Ýaşaýan bolsaň-da, durmuş bererdiňe öz soranyň. Durmuş üçin täk bolsagam, hyzmatyndadyr onuň. Hakyna durdyň bäşaýy. Gulluk et, goý galmagaly. Gyýa bakmady sen baýy. Öwren arzuwçyl bolmagy. Ha millionçy, ha hyzmatkär. Deňdir hemmeler üçin ol. Bolluk talap edýänlere eçilýändir, bolçuluk ol. Isleg tebigatyň gözüne çöp atmagy ukyplydyr. Bu bölümiň ýokarky nokady hökmünde men sizi tanayan adamlaryň içinde iň bir adaty bolmadyklarynyň biri bilen tanıştyrmak isleýärin. Men onu ilkinjide bu dünýä geleniniň bir näçe minut ýyly süre gördüm. Bu dünýä geleninde onu guluk diýen zatdan bütünlei nam nişany ýokdy. Lukmandan hiç zat ýaşarman anyk aýtmagyny talap edenimde, ol çağanyň ömür boyu gün bolup galmanyň mümkinligini boyuna aldy. Men Lukmanyň pikiri bilen alalaşmadym. Meniň oňa hukumum bardy. Bu çağa meniň oglumdy.
Menem netije geldim we öz pikirimi aýtdym. Ýöne, onu öz içimden, ýüregimin çuňundan aýtdym. Özüme oglumyň gürläp hem eşidip hem biljekligini aýtdym. Nädip? Men munyň bir usulynyň barlygyna we onu tapjaklygyma ynamlydym. Men ölmez gitmez ämärsynyň aşagdaky sözleri hakynda oýlandym. Dünýä ynam öwredýär. Bize diňe boyun eğmek gerek. Biziň her birimiziň ýol beledimiz bar. Üns bilen diň salsak, biz gerekli sözü eşideriz. Gerekli söz isleg. Men dünýäde bar zatdan beter oglumyň gün bolmalygyny isleýärdim. Şeýle de hiç haçan 2 sekundlygam bu islegden ýa çekilmedim. Ýöne muny nädip başararkam? Onuň gulagy bolmasa-da eşidip bilmek üçin nähil ýol bilen hem bolsa, men munyň bir usulyny tapmak barada güýçli islegimi çağanyň aňyna guýmalym. Çaga bir näme ulalyp pikir alşmagy okuyply bolan wadyna eşidip bilmek üçin özümiň güýçli islegim bilen onuň aňyny dolduraryn. Tebigat bu islegi amala aşyrmaň, onu hakykata öwürmeň usulyny tapar ýaly derejede dolduraryn. Bularyň bary hakynda men içimden karara geldim. Hem de onu hiç kim bilen paýlaşmadym. Oglumyň gün bolmajaklygy barada kasammy her gün gaýtalaýardym. Ol bir näme ulalyp töwerekdäki zatlaryň täsirini duýup başlanyny, biz onuň belli bir derejede eşitme okuýunyň bardygyny bildik. Çağlaryň adatça gürläp başlayan ýaşyna ýetse-de, ol gürlejek bolanokdy. Ýöne, özüni alyp başynda biz onuň käbir sesler eşitýändigini gördük. Ine, şurda meniň bilmek isleýän zadymdy. Eger ol eşitýän bolsa, goý, bu goşujyk dereje bolaýsyn. Eşitmäge bolan hukuky usul özleşdirip biljekligine meniň ynamym bardy. Şunda maňa umyt beren bir ýagdaý bolup geçdi. Özü de ol düýbinden garaşylmaýan çeşmeden geldi. Durmuşy özgörden waka. Biz fonograf satyn aldyk. Çağajyk sady ilkinji edek eşitende ol joşun ýagdaýa geldi. Şondan soň bolsa bu enjamdan aýrylmady. Bir edek ol fonografyň gutusynyň garasyndan dişläp, onuň öňüne dik durşuna 2 sagatlap, şol bir ýazgyny gaýtalatdy. Şonda biz bu ýagdaýa düşünmedik. Diňe ençeme ýyllan soň men sesiň süňkler arkaly geçmek görülgüsi prinsipi barada bildim. Fonografyň peýda bolanyň ýyly süre men, eger onuň kelle çalanynyň başlanýan ýerindäki çekke süňküniň emzik şekilli ösüntgisi bolan süňkü dodogymy degirip gürlesem, oglanjyň aýyl-saýyl eşitýändigini bildim. Sesimiň owazlaryny onuň açyk eşitýändigine göz ýetirip basym çağajyga ýatmadan öň ertekleriň hem hekaýalaryň gowy ýaraýanlygyna düşündim. Şonuň üçin men onu özüne bolan anamy, hyýaly hem de eşitmäge we hemmeler ýaly bolmagy güýçli isleg döretjek hekaýalary düzmäge girişdim. Her edekde üstüne has täsirli öwüşgünler goşup köp aýdyp berýän bir wakam bardy. Onuň manysy çağanyň maýyplygynyň ýetmezçilik däl, ägirt uly artykmaçlykdygy barady. Islendik betwagtlygyň üstünlikleriň gönelligini özünde jemleýän baradaky filosofiýama we ynamma garamazdan boynuma alaýyn. Hut şu betwagtlygyň nädip artykmaçlyk bolup biljekligi hakynda mende jinnikkä aljak hem düşünje ýokdy. Ol 6 sente täze dünýä aldy. Häzir men geçmişdäki wakalar seljermek bilen bu haýran gallarjy netije babatda. Çağanyň maňa bolan ynamyna boşuldygymyzy görýärin. Ol meniň özüne aýdan zatlaryma şühlenmeýärdi. Agalarynyň öňüne göz görtele artykmaçlygynyň bardygyny we bu artykmaçlygyň durly görnüşde ýüze çykjakdygyna men onu anandyrdym. Meselem, mugallimler mektepde onuň gulagynyň ýoklugyny görerler. Şoň üçin maňa aýratyn üns bererler. Hemde oňa has mülakatly bolarlar. Şeýle de boldy. Şonuň ýaly men oňa gadet satmaga ýarar ýaly derejede onuň ulgagasy eýýän bu işlen meşhurly. Ulalanyna, onuň agalaryna garaganda artykmaçlygy eýe boljaklygyny aýtdym. Sebäbi köpler ondan satyn almaga höwesek bolarlar. Gulaklarynyň ýoklugyna garamazdan onuň akylly hem oýlap tapyjy oglanjykdygyny hemmeler görerler ahyry. 7 ýaşan wagtynda biz onuň aňy bilen alyp baran iş usulumyzyň öz mewelerini getirýändiginiň ilkinji alamatlaryny gördük. Bir näçe aýlap ol gadet satmagyna ruhsat bermemizi haýyş etdi. Ýöne ejes maňa gownemedi. Ahyry ol bu işi özü çözmeliýän netijeye gelipdir. Bir edek öýde hyzmatkar aýal bilen ýeke galan soň aşhananyň penjeresinden çykyp hereket etmäge başlapdyr.
Goňşy aradaky ädikçiden 6 pens kard alypdyr. Puluna gazet alyp satyp başlapdyr. Düşen pulu ýene gazete berip ýene satypdyr. Şeýdip agşama çenni işläpdir. Alan kardyny eýdine berip puluny hasaplap görse 42 sent gazanan eken. Agşam öýe gelenmezde ol puluny gysymyna gysyp süýjü ukydy ýatan eken. Ejesi onuň gysymyny açyp pulu aldy da aglady. Geňzat. Öz oğlun ilkinji ýeňişi sebäpli aglamak. Bu maňa akla sygmajak zat bolup görünýär. Meniň özüm alyp başym bütünle garşylykly boldy. Men ýüregim bilen heziller edip güldüm. Sebäbi bir zada düşündüm. Çağany özüne inandyrmaga mejbur etmekdäki synanşyklarym başa barypdy. Onuň ilkinji işe bir kärhanasyny ejesi pul gazanmak üçin köçäg edip, jany howp astynda goýan ker oglanjagy görüpdi. Men welen, dogumly, şöhratparaz, özüne inanýan telekeçi oglanjagy gördüm. Geljekde özüne has anamly boljak oglanjagy gördüm. Sebäbi ol iş öz başlangyjy bilen başlap, onna üstünlik gazanypdy. Bu ütgeşme meni begenlerdi. Sebäbi men oňa ömür boýy hyzmat etjek oýla tapyjylygyň suwutnamasyny gördüm.